Öýem remont etmeli hä? Ahyry ýadyňa düşdi hä? Arasynda şu kelläň işleýär seň. Hawa. Ýöne arasynda işleýär. Öý, şular-ow. Işlejek bolşuna men-ä haýranam, toşna taşlamarmyka-ow şulary. Şular pul pulama diýmedi ýa iýip-içgä gidýärlermi? Sen tapan zadyň-da. Ýa diýme işjeňem şular. Alla. Hawa şu halka boý diýýärmi näme şondan almaly. Şo gowy diýýän diýýär. Diňle, goňşular arada remont etdiler. Näçe rulon gidipdir, näme gerek, näme gerek däl, hemme zady sora. Lişni alyp berme, seň baran ýeriň çykdaýjy. Hawa şo men soraýyn men. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Bärik geçä işki tanyşdyrmaýyn. Goňşy araba remont edýärmi öý? Remont edýärler. Ýa 4-5 gün boldy mı? Eý bagşaryňda takyr tukyr zat bolýandyr Bolýar. E, şol senem arada remont etdiň-dä öýi? Hawa. Oşo bir näçeräk oboý aldyň? Menem diýjek bolýarym, planirowka kimiňki meňzeş diýýärmi? Saňa näçe giden bolsa-da maňa-da şonça gidýär-dä. Näçe aldyň? 20 alaýsaň, 20 rubl alam. Ha, senem 20 rubl aldyň. 20 aldım. Boldy, sag bol. Bagşa bimaza sen. Bolýar. Bolýar, bagşa. Bäş gün boldy bimaza bolup ýörün. Salam. Salam aleyküm. Hoş geldiniz halka boyu. Hoş geldik. Şunu al ýa. Ýa, Şunu al. ýa, şunu al Allah. Şunu al ýa. Ýa, şunu al ýa. Şunu al ýa. Şunu al ýa, diýen o näme? İlk başda sen öý remont edel diýen kim? Men? Sen öý remont edel diýende sen podýaşka berip sen gollan kim? Sen? Ýekeje min agam, ýeke. Dursana, jigim erkekleriň işine goşulma. Onda gollan golan pul çykar her kim. Men näme? Bolly gurda. Ezizim şunu al ýa. Balajygym şunu al ýa. Şunu al ýa, diýen o ne? Şunu al ýa diýen. Hemen nakşyna gözüm ýüzüne. Bundan ne nakş ýok. Agam ýekeje min boku dogdy öyle geneje jan. Ýekeje min. Indi gidiberiň. Şunu al ýa, şundan. Şol öýde men ýaşaýan, men saýlanmaly ýa. Ay men ne pandiyada yaşayan, men şunu yaşayan, men diýeni bolmaly näme? Murat owadan diýen, Murat. Jigim haýsy owadan şunuň? Gelneje min diýen. Ýok, gelneje näme sen diýeniň owadan, ýok, owadan al. Men erkek diýeniň bir sözli bolar. Jan men Sözli bol. Ýok, Yok yok. Owadan. Owadan. Malades. Ýöne ýekeje min agam. Näme? Neme sen öýde-de baram, ýüzüňi ýere sallap ýörene meňzäňdä, genjeňi diýen bolup bir hili. O zat aşaky oboýy al, ýöne saňa bir maslahat, Mahabanjan. Sen bar-a, şular ýaly gülli oboýa meňzeş parket bar. Şu gülli parket alyp, aşak ýere düşeýin, şonda. Agamjan dostawka mugtdyr, öýüne eltip bererler. Sag bol jigim, maşynly geldi. Näme bolşuňyza? Awa başyk bolalım. Ýaman çalt boljak başyk remontynda. Gaty çalt bolduňyz, Altay. Tüweleme öz doganlam ýaly bolup gitdiňiz. Ýaşadyňyz a bärde. Indem bir gaýtsaňyz aboý ýetdimi? Başyk aboý ýetdi. Alturlan aboýam artykmaç galdy. Alturlan, Myrat men saňa işiň çyksa ýetme diýmedimmi? Şoň üçin men saňa goňşulardan sora, goňşulardan sora diýip näçe gezek aýtdym. Goňşy diýme. Goňşy diýme, goňşy diýme, goňşy diýme. Görip. Näme görip? Sen, sen görip. Näme görip? 20 boý alydym. Ýigrimsini aldym. Oňardyň. Altysy artyk galdy. Mendenem altysy artyk galdy. Şony aýdamda bolmadymy? Näçesini aldym diýdiň da goňşy? Menem aýtdym da 20 sany aldym diýdim. Mendenem 6 sany galdy. Sendenem galmagy boldy. Görip! Görip, görip! Yzyna da alýan näme indi? Yzyna da alýan. Başlyk. Başlyk. O halka boý bar-a. Soň kalanlary artyk galsa yzyna da alýar, kesibem berýär. Berekella, Nowruzjan. Ýeri boldular. Görip. Yzyna tabşyraly. Görip. Görip.